Assalamu alaikum, mehriban tomaşaçylar. Türkmen rap sanatynyň söýçüleri haýsy wagtda bize tomaş edýänimiz diýmeksiz rapli dil bäsleşmeden 3-nji tapgarlyň 2-nji sanyna, ýagny soňky ýarym finala tomaş edýäňiz. Elbetde bu şartlaşmalar görýäňiz diýmek, ýene-de birji ädim final bäsleşmede gally edip bolsa şoňky gepleşmede siz 6 sany yaş zehini gelecekki biziň eminemiz ýaly biziň elbetde Türkmen rap sanatynyň halifalary ýaly beýik derejeleri ýetjek diýip umid etjek ýyldızlamada tomuş edip bilersiňiz. Inni
tiden tid wagty ellerin gidermäjek ilki bilen bir de tomuş edýäniňiz üçin weşler ýaly döwrewap kämil gepleşikleri taýnap türkmen rap sanatynyň ýaşly hinlerini ýüze çykarmakda ähli giň şert mümkinçilikleri durup berýän gahraman arkadaly gahraman serdarymyza şäksiz sawatymyz aýdýar alyp barýan bek tutumly işlerine din üstünlikleriniň hemra bolmagyny janlaryň sag ömürleriň uzak bolmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Inni mehriban tomuşçular, Türkmen rap sanatynyň söýçüleri, şeýle ýaşy arzulary bilen biz bäsleşimizde başlaýar, adatça bolşýaly bäsleşimizde çykyş etjek. Altsany zekinli yaş rapçılarımızı sayılacak ve şol sanyny altyň üçüsi final bäsleşimide geçip biler. Demek finalla geçen gedek 3-nji sayladyk, bu gedek 3-nji saylaýar. Altsan eminmiz, altsany final bäsleşimizde bäsleşerler. Şertimizde geçenki yarım final ýaly eder şol ýepkinne dowam edýär. Biziň eminimiz hemde rap sanatynyň ýyllarynyň biri Espiter'ın özüniň döreden saat eserleri yani beatleri karşınasyna durun öde söz düzüp bilmeyenler yönü belki şu gitlemi düzüp bilir deyip ençeme sözleri bizim elette katnaşan bäsleşimizde ködürlenni şolun esasyna da bäsleşýänlemeden belli bir beat saylaýar o şu beatin esasyna da rap döredip bugün yarım finalla çykyş edýärler. Inni gelen bäsleşimizde sayılacak eminlenmez. Olaryň hemmejetini biz bilýäňiz, olaryň rapleri, olaryň awraýy, olaryň öýlerini öňürtilýärler. Edil kocaman hadaryň tolkunlary ýaly joşgyny rapleri bilen töleme hyzmatda tomoşaçylaryny begenlerýän kim kal? Elbette Vagrant. Bayramjan bugün biz bilen bilelikde ol köne mektem azatdy, ýöne bu wagt beýle däl. Espiter bugün biz bilen bilelikde. Soňky döwürlerde esasan rapli dil bäsleşigimiz başlaly bäri Türkmen toýlaryna görýär solen Espiter herekede girdi, tat edip başlady, eýlek beýlek ýürek başlady. Oňam düýp sebäbini kim dur? Edil ýanyna dostumyz Sopranoman, Человек настроения bugün bilelikde. Innik bäsleşigimizde emin bolup oturan ýyllarymyzyň biri hemme aýdymlaryny, köp aýdymlaryny hökman birje fraza trend bolup galy. Men gulagma soňky ýalyk soňuny galan şonu ýaly trendde aýdymlaryň birim. Edil aýýaly gödök menne, aýýaly gödök bolsa da ýüregine hiç saat ýok. Dizet, herekete dowam, BKM'de show bugün biz bilelikde. Inniki bäsleşimizem, tuğulun bäsleşime gatnaşýan emine hormat eminlemeden birim ilki bilen tuğuleme aňardan sahna gelenden tuğulem özüniň grandiozny hereketi bilen, gowrusy bilen tuğuleme ine möjegem öz işine dolany diýdirýän Mehmet Nazar bugün biz bilelikde. Şol sanyna biziň bäsleşimizde görýän bolsaňyz diýmek şolaryň hemmejetine sebäpkär we şolaryň hemmejetini bir ýere bir wagtda jemleýän olam kim törümiz bedäp duran Iska Muslim bugün biz bilelikde. Şol sanyna hökman suratda diňe eminlemezäl gepleşimiziň her sanyna bir hormatlanýan mihmanymyz elbetde bunam edil şu diýip ýerip hormatly mihmanymyzyň birim edil rap sanatynyň wekillerinden hem sözü kim galmajak döwürmiziň wagtjysy şahir dostumyz Kerim Hali bugün biz bilelikde. Şol sanyna gepleşimiziň başyna bat beren diňe hay berekella baş diýip ýetişmedik. Ýöne o da öz işiniň ustady, meşhur bagşy dostumyz Serdar Şarifim bugün biz bilen bilelikde. Soňky elbetde Kerimjan özümiziň koluna arkaýyn diýip bilýän, soň gatnaşan gepleşikler hökman trend bolýar. Şoň üçin bu gepleşigem hökman şeýle bolsun bilýän. Kerimjan mümkin bolsa gün sözüni sene başlaýly. Mümkin bolsa bu öňkü gepleşiklerimizin sanlaryny azakany gördüňmi? Gören bolsaň pikiriň aýtsaň, nähiligi diýä we innekadir ki gatnaşyk bäsleşimizde etjek pikiriň aýtjak arzuwuň mümkin bolsa. Ilki bilene Şeyh Repli Dil gepleşigine hormat edip çağıraňyz üçin minnetdar. Gatnaşyjylara da uly üstünlikler ýar bolsun. Etip bolsa näme şu halepalar ýaly gowy bir türkmen sunuwatyna, rap sunuwatyna goşan goşan insanlar bolsun.
Rap dili öňem görýän, gaty zehirli oglanlar çykýar, gowy zatlara maýdalar, gowy sözlere maýdalar, bu hem özümizem gözle saýat bolar, nesip bolsa, galanam düşünüş berer. Ana, düşünüşü berer diýende. Ferdaşan mümkin bolsa saňa da söz beresem gelýär. Ýalňyşmadam edel rapçiler bilen aýdymga ýok öýdän. Ha? Indi men pikirmçe bir ilham döremek mümkin ýa şu getbeşikden soň. Mümkin bolsa rap barada öz pikirini aýtsaň, öz halk başy, halk aýdymlary ýerine ýetirýän, estrada aýdymlary ýerine ýetirýän, ine rapli aýdymga ýok. Näme üçin ýok? Sen gonç goşmadyň esas zady. Ferdarjan aftaram öz sözlerini özü ýazýan aýdymlarym ken. Ana. Şoň üçin men ýaşaplak bolýar diýmek. Şo ýeri biz bilen meňdeş ýeri. Şu getbeşikde diňe menden başga awtorlar ýygnanşan, töweleme Ferdarjan hem şolaryň biri, söýdüriň awtory. Hormat bilen Ferdar söýsenden. Köp sağ olun. Ýene ortalar hemmäge hormat bilen salam berdim gelýär. Men çağıranyň üçin hem köp sağ olun. Ýolgaty gowy göredilen şeyler bir durmuşda ilham berjek getbeşiklerin biri. Men özüm höwes bilen görýän hemme sanlardan bolýan töweleme o zehin olanlar var. Zehinin olsa gel başardan görkez. Töweleme gaty gowy işe diýäňiz size de ulluhan hormat fiýla. Gala berde de näder görürsen. Ferdaşan, onda näme getleşimizin dowamyny ähli bäsleşler hukman we pikirlerini aýdy bermeli. Inni elbetde bäsleşimizem gatnaşýan bäsleş ýaşdakine ýyllanmadan üstünlükle çykyş etmek üçin, dogumly çykyş etmek üçin, şol sanyna aýdýan sözleri düşnükli, wagtly eşitilmek üçin hukman sady gerek. O da öz işin ustady, arkaýyn halkara derejeli professional DJ diýip boljak. Şaman bu sahnamyzda bedaýar. Şol sanyna elbetde ähli görýän pursatlaryňyzam elbetde ýadgy edip seýtirýän M-Production'ın bu bilelikde. Gatnaşýanlar hemmesini tanıştık, onu birinci bilen sahnamyzy gyzdyrjak özüniň aýdymlary kim bolar? O da Mary welaýatynyň Mar şäherinden özüm bu bäsleşimizi geçenki ikinci tapgyrmyzda hormatly tomuşaçylarymyz siz saýladyňyz. Siziň ses vermeňiň esasyna o da yarım final 3-nji tapgyrmadan ikinci sanyna dolanyp geldi. O bolsa Mary welaýatynyň Mar şäherinden Begenç Azadov, nickname'im Dafamin. Karşılalyň. Rap dil bäsleşiginiň ilkinji gatnaşçysy Azadov Begenç, lakamy bolsa Dafamin. Wa alaykum assalam. Gowmy ýagdaly? Şükür olsun, näme? Hudaýa şükür. Uluk gowken obrazyň şu eşikleri almak üçin murada bolup lekdiň bazara. Hawa. Bildir ya, fokusyňy deňrek. Inni näme arda çykyş etjek? Ay geçen gedek şo ýomok ýazypdyrlar. Şonu ýazdım men. Sen asyl wakalamada hinglenýäňem ýa araslara wakaýanmy? Ay çala jazyby. Ba, çala jaz. Gatdal. O bita bolmaýar. Men senden tamam ullukanla, tamamy öderdiň aýanyň bilen girjek adar çykyş edişiňem görjek. Конечно. Onu näme sahna saňa garaşça üstünlük hemraň bolsun. Biz bolsa bäsleşigimiz dowam edýär. Dafaminin ýokady däl. Sahnamyzda Dafamin Özcan Köýeri, Kerim kardeşim bilen bilelikde geldi. Keşbimiz taýyn, aýdymam taýyn, şaman taýynmasak gitdi ondan. Köydürme hakkın barnım mal. Gazat işlisi yeşojum mal. Maksadımı etimon tabi garlımı. Hulu gurlu yerler yönüm beni tanımadım. Bunları barnım mal. Gazat işlisi yeşojum mal. Maksadımı etimon tabi garlımı. Hulu gurlu yerler yönüm beni tanımadım. Tiba suda. Yanyansının akısalarım hudan. Kimleri bildiğin yerler beni ogat. Gatı yenir bunlar men alam okey can. Gece 3'te Artur alıp öyünden kavdan. İki günün biri öyüm yalı angar. Gepine özünden ok Şanghay.
bolmasını umid ede vay Beat bahan the top bahan ang akıllı ali asılam göy ve ruru na akımı ye gahari yapali gitti yapan umidum basıpın içini tal tap olur ayrı men ayrı kaptın men kızı kağız da barına yarını bu began egasından bağımı havarım ağrım terezide barına bara var bilyana ye közüm cemle bılarım barınıkten huvası doğulen yalı pakirlan barınıkten havını tavını alan son bılan ağını men boşadı kalamı yitin ağır taran ve hem what's up Begins Dafamin tuvaleme Çıkışın üçün sağol Dafamin tuvaleme her kim mümkün çıkarıştımı qadiyan Dafamin öňdüňden bolsaňyz Hükman vakan aýdymy ýerine ýetiren ýeri bolýar bugun arasy rap ýerine ýetirdi edem adatça bolşy alyp Hükman ýany bilen türkmen dili bilen bir näçe taşeruat dostuň dillerine de Hükman sözleri goşdy Ondan näme pikirlermeden başlaýas merdandan başlasyň bilýär mümkin bolsa Mat başlaýdy Dafamin Mene ähli görende adam haladım, eşitende adamım haladım. Выглядит как отличный артист. Çıkış edişem gatı ödem, bir gatı öz hiyetem der şumat beren minus naugat berler, правильно değil mi? Gatı alıp çıkıptır bara. Hem düşünmeye uçupanmaz. Köp sağ ol Merdan. Vagrant. Awa Merdan doğraytı öz stihiyesi del. Ýöne şuloglan öz sesi bilen bizim gepleşigimizde aýratyn renk goşýardy ona. Şumat ýörite men sesim bilen geçemek, men rapim bilen geçýär diýjek bolýan. Hemme dat gowy flowlan geçýär dady. Bir alaçyk sözlerini düşünmedim. Bir ýerinde punchlar gowy düşündim de, ýöne alaçyk sözler düşünmedim. Atak hemme dat obraz gowy sözlerin flowun töleme malzat. O ütgap Tayar. Ýadadan ok. Tayar artist bu. Berekallah. Спасибо Devam ederi Safrana, Toха. Тут нечего сказать, готовый артист. Очень разнообразно, круто. Она 9 из 10 koydum. Aha, сразу. Красавчик, да. Сразу я... Aydan bakalan aydı otur. Да, что айдан скрип студия варят. Aha. Фичаже нет. Nefik borda. Yani bana da şunyalı obraz sabirayet etmeli. Ya bu iş ne olur? Ne göremez bu ne olur? Her toya munyan çıkacak nefik borda. Krasavчик. Üstünlük. İska mümkün masa. Gowy emme zatem aýdyljak. Gowdatlar aýdyldy. Aýdylmadyk geçen kerek şuňa tomaşaçylar sesi bilen geçirmeli etdik. 2200 teswirden ýangyşmasam 1700 geçtin ipyadan şuňa geçirmeli indi kitaplarda okman göresinmiz gelýär diýen. Üstünlük arzu edýän beýen şemme zat gowy. Sağ olun. Onda bizet başladı. Ine şu tapar beýen şanly külenteni gutlaýa. Sağ olun. Yo, ýaýlanmar men bir zat pikir edip oturýarym. Ine artist bolmak isleýän ýa-da artist her sapar her çıkışında üstüne ýene bir zat goýup gitmeli. Görýäňmi şu tapar diňe sesi bilen, diňe aýdymyn däl, daş kes bilen taýýarlanyp gelipdir. Ine şu ilk bilen biziň bäsleşigimizde bolan hormaty, ikinjilikden hem hakykatdan hem artist bolup bolasym gelýär diýmek. Diňe ses bilen ýerine ýetiriş bilen däl, daş kes bilen hem bize diýjek bolam jogapkärçiligini bildirdi. Enim sağ bol şoň üçin. Ýerine ýetiriş barada da näme flowdan flow bökdi, içimiz gysdyrmady, gowy. Umman gutlaýan. Köp sağ ol. Onda näme? Sen beating ýesi otyr, after otyr, speaker söz bereli, gulýar söz boljak ene, näme öňdüzeňok. Arslan daş kes barda ikimiz gurulamaly gowsulay. Ana, ýa maşad. Adatça şu Serdar bilen Kerim düşünmezlik mümkin. Adatça bolýan zatlary arkaýyn diýermeli. Ya hem oglanlar hem aýtmaly zat aýtdy. Menen flow gowurdum. Ýöne dogry aýtsak sözleri biraz pesrak gördüm manysyny. Ýuwanrak gördüm da. Şeýle alanda gowy ýöne häzir innik çykşykjak oglanlar tanaýatsa, bilýärse, onuň kyn bolaýmasa, şu wagt ýokajyň çykşadan bolsaň, gulýaly. On. Köp sağ ol. Şoň üçin men dogry aýtsak da, sözleri ýuwan geldi, atak flow gatygowy, ýa-ni keşfi gatygowy, ödem krasavçyk bolýan moýly. Спасибо. Onun için ýygyny gör berersäler.
Ona mihmanlara söz verdim. Birinci çıkışdan aydım şemal. Defamin, Serdar, Kerim, kimin näme pikir bar bolsa başlyny. Tuğlama Aleypalar aytdy menem taňa goşulýan. Başga aýsaklarym ýok. Sağ ol. Sağ olun. İşin üstünlük. Orada da aýdasym gelýär. Menem edil şu sizin yaşınızda 30 yaşım, 18 yaşımda ya 16 yaşımda olamazdım. Her yetip katnaşırdım. Sebebi men şu yaşımda aydımları dinleýärdim, ýa-da aýtdymdyr, dinleýärdim. O aýtylanam, aýdýanam. Bugün tuğlama ine men mihman çağırdılar. Olam näme? Rezultaty men arzuwma ýetmegim. Diýjek bolýanym işlerim. Öýüňizde sunmat bar bolsa, halk sizi öýü ornuňyzda oturdy diýjek bolýar. Öýü ýolunuzda ustat bolsaňyz, önüne 10 ýyl 15 ýyl mundan aýdymlaryny dinleýärdim. Mene bugün bular meni mihman çağırdy, köp sag bolun gene ursatlar. Bu diýmek men arzuwma ýetdim diýmek. Men bir derejä ýetdim däle, men öýü arzuwma ýetdim diýmek. Men bulan derejesine täg ýetem ýöne. Diýjek bolýanym. Jan etsen, yine bundan beýlem ötüşler ýaranyň mura. Janyň sag bol. Öz edýän arzuwuny hasyl etmek öz elinde de. Şoň üçin hem şu arzuwuňa ýetmeklik üçin zähmet çekmeli, kesbiň bilen, sungatyň bilen, ýa-da Serdarjanyň diýişýäli, sungatyň bar bolsa, halk öz ornuny seni goýar. Onda famyny sag bolsun aýdalyň. Kerim aýtjakmy? Kerimjan, başlyny. Näme öz şu sunugadyň ustatlary gowy baha berdi, saňa üstünlük arzuw edýän. Umuman gowy kodan gowy aýdýanda Allahdan geljekde näme bir peýdaly bir dünýä ýaşaýşa bolan sevgiden doly repleram döredersiň diýip saňa uly üstünlükler arzuw edýän. Gowy iýimiziň bar reperlere gelip duran. Näme üstünlükler ýar bolsun. Ýa näme diýdiň? Öýüme kwartira tutýas gawdan. Näme içi angar diýdiňmi? Yok, gece 3'te Artur'u alıp kavdan, 2 günün bir öğümü angar. Artur doğrusun mu Leman'da? Üstülük arzu edeceğiz, sağ ol. Söz derine sen kendi tapılar yönü. Yok, sözlerine sen öz fikir kaydı ver. Sözlerini düzeltmeli, yani özüne deydin ha, emetmeli de, has koğuy bir adamı peydalı olacak bir datlar döreteceğini sana arzu edeceğiz. Seni şeyle şu repte bol şeyalı adamlar düşmanlığın köp däldirden ýigrenýän däldirler. Sen durmuşa gowy bir gowy gözler bilen sen gowy datlar döretjäň onu näçe. Köp sag ol Kerim. Tuğlama dafa men diýen gowardoram aýdyrly, gowy tekliplerim berli. Onda diňe saňa ýene de az salamdan garaşaýmak gar netijeni bilersiz. Köp sag ol. Geçen saňa sag ol. Dafa men berekella. Gowy çykyş etdiň ýöne men senden mundan artyk zada garaşypdym. Hiňlenip äken hiňlenmediň arasda reba kodyň flow'un gowy ýöne tekstine çalajak gowşok diýdiler ha. Aýaw. Indi şu emin agdalanmadyň saňa beren bahalar bilen näil garaýan şolara? Gowy, özler bilýärler. Allah şaňda men diýjek bolýan adam ay men rap dille şeýtdiler da diýip soň çykdy video goýmarsyň. Ýok. Allah şaň. Tak. Bu ýöne men pikirim men az gowşograk çykyş etdim diýänim. Men pikirim hiç zat çödeni çözýänler emin agdalar. Olaňam netijesini az wagtdan biler saňa bolsa ýene bir ýoly üstünlüklen hemra bolmagyny arzuw edýär. Sag ol. Saňa sag ol. Repli dil sen üçin uluda bara. Mehriban tomaşaçylar, dafa men baat berdi, abed bolsa dowam edýär. Inniki bähleşimizde men pikimçe köp tomaşaçylarymyzam eminlemedem garaşan bolsa gerek. Ol bolsa özüniň üýtgeçlikini bilen, özüni diňledip söýdirip bilen Daşul welaýatyndan, Daşul şäherinden Ali Met Yakubow, Ali Flexman, garşlalyň. Bähleşigimiziň inniki gatnaşjysy hakyky fantan emosiýa berip emin agdalar hayrana galdyrýan Ali Flexman. Alişka salam alaykum. Salam alaykum. Gowum ýagdaýlar? Berekella senden ba garaşýan zadymy gatullyk anna bugünen fataly goýanmy? Göni. Bum, galany sahnada garaşaň. Onda näme sahnamy saňa garaşýar? Ali Flexman, berekella üstünlükler hemraň bolsun. Eýo, zaman bitber. Göredik. Ana gitti ona. Qollalyň. Eýo.
Ey. Boldu mikrofonu ber maňa izine gaýday, sen gatynmaýdas. Söz eýesini tapýa, bulary menden geregi diňe hype'da. Ey, men atmosferam başka, gelimi beri ütgödü flow'um, sen rapte kulow'un, doğrup da surow'un, başladım mı oyun, hemme zada time bul bomb. Ey, hemme zada time bul bomb, yeah. Click club, bizimki hakiki hip hop. Men adam Flexman, tanıdın mı ay? Okocok durman freestyle, sözler gımmat kristal. Maňa beat'i ver de crash, sözlerimden bölüp tayn. Ey, eşcan benim maňa beat'i ver de crash, sözlerimden bölüp tayn. Yo, ütköşk aura bilen girdim sound'a, yok mende pauza. Hova isi sound'a, gireli hauza. Ondan çıkıp klub kauza. Men Einstein rap, maňa matematika. Kimin kimdigini görkezipdi analistika. Sen arzu ediver fantastika, bizimki diňe realistika. Ey, men bilen batıla çıkmak üçün gerek sana biraz praktika. Rapli dil, sen üçün ulu davara. Eminlemeden haýsy taýyn pikirni aýtmana, mikrofonu ýene de merdan birinji elledi diýmek. Merdandan başlaýar. Evet. Alişka ilki bilen Artan aýdyşýar. Men sen gutlaýar. Artan sen diýme näme bolýar? Bu bulaşyk bel aýtdym bara bu gede. Bu yaman gowy beat men gaty gowurdum. Şu beatde imine şundan başga görünüşde okawam bolmaýar. Diňe şoňal davleniýaly berip pram daş etdi bara. Mazes. Hakyky bizim gowuryan Ali Flexman mana gelipdir da, şo bolýar da. Toqa ýene sene ojak, mene gowy net problemi ýa başga aýtjakdadyň barmy? Diňe like. Onu Bayram, Vagrant. Alişka. Awa. Şi hergedek gelip şo bir flex etgidya, şo bir flow edya, ýöne hiç keli skучно da hergedek şonu diňläsiň gelýär. Şo bir zat ýöne ýene de diňläsiň gelýär. Ne käbir aýdymlar var, şo bir aýdymlar 3 tane aýdym, bir aýdym ýalyp bolup durýar. Ýöne buň çykyşy ýa-da buň özüne bolan awareness badary özünde. Tuwalama awa içinden çykýar şo. Şoň üçin aty begenýän ýalyp awlanyň badygyna. Tuwalama mazes, berekallah. Sağ ol. Köp sağ ol. Iska, mümkin masa? Alibek Kutlayan hemme zat gowy başda birinji taktyna bara girende men ýangyş taktydan girdim ka diýip mol soň ýyzy bir kelek düzelip gitdi bolyn. Aslında Zakatovkasydyr, taýynanda şeýle taýynandyr. Ondan soň düşündim aslında taýynanda şoňal taýynanyň dämi? Ya gijalyp girdim girende. Yo, toşun şoňal. Toşun şoňal. Awa gowulupdyr, gelişipdir Kutlayan. Üstünlüğü arzu edýän. Sağ ol. Ana näme? Beatiňe ýeti. Espeter. Yo, aýtmana zat ýok. Gatowy işini çyny bilen ýapyşany bildir ýa. Öýde öwrenýäni, taýynlanýany. Arad şo tarabyna tuwlama diýesim gelýär, syýlag, täbi. Yüzlei garanaq da bu iş bolly durmuşuna giripdir. Ädir şu taýdan geçmesini tapawdy ýok men. Anan ýan şol oglan iň soňuna çylyp gitjegini. Gidiber özgörýän ýuwaş-ýuwaş sözleňem gowy edil neme däl duýsuz däl, flowam oýnap dur. Garad berilen näre? Berilen. Tuwlama. Ben haladym. Köp sağ ol. Eminden pikirini jemlemek üçin dizet senden. Ali, gaty gowy çykyş etdiňim. Ine emin agdalaryndan bir ütköş wow tesvir ýok diýip ruhun peselmesin. Ferit şunýar zat bar. Garaşylmayan adam wow etse her kim tolgun ýa-da ütköş tesvir berýär. Ýöne şu hereket garaşylyan adam, garaşylyan hereket etse ha, gowy diýilýär. Diýjek bolýarmda Real Madrid mysal üçin çyksa utor diýip garaşýasa. Utorny gen görem. Şu oglanam şunýaly mysal. Barça bilen çyksa belli de bolýan, aýdyr. Real Madrid utya. Umuman Ali, biz senden şu zada garaşýardyk. Şundan pes performans görkezseň, biz gynanardykmy diýen bir ters tesirler bererdik. Ýöne şu çykyş senden garaşylyan çykyş. Ilnikiň bundan has gowy bolsun, gutlaýan. Nesip bolsa. Sağ ol. Başta Alişka başladım bolyn, bu gepleşigimizden başam Terdar çary başlaýmaz başlady bolyn.
Ses qırmaz bilen ha, Serdaşan sana aza kani sesine de çalamam etdi. Qırıp ses bilen bir yerine getirmeye buraya. Sen näme diýersiň? Ali barada öz pikirini aýtsaň, Serdar başlanda. Ya men eşitýän men birinji bilen şuma ulaglaryň sözlerinin okuyuşundan meter hereketi bir hili haqiqi özü men hereketini seýýärdim, hereketçil bolam. Nemerak bolam, soň şola bir gönül namı tükenip başlaýarlar ya bu sözlerini duýup özünden bir hili geçirip aýdýar. Şoň käbir şol häzir Keneme kapyadan çykýan ýa-da ritmden çykaýmay nämeden oň ýaly pikir ýok da şu bardadım realni diýjek bolýan şonla bar şonla barda bir ýertiç häsiýet barda şonla netip barda o ufakla mir bolup ýetişer bolam men ýanky diýýär ananýan Köp sag bol Serdar arda long hasyl bolsun Kerim näme diýip bilersiň Indi bir Reva baha vermek için Rev'in dünyadan azıgan malga girişmediler. Rev'in gücü söz da, sözü katı durt aytdı, doğru aytdı, düşünüklü oldu. Ben Rev'in matematika dedi. Onu derinlemek için gerek analitika, sözlermem realistika dedi. Ta katı kovi. Indi gön aydili adamında o Rev'da gön aydili adam hem bezat neyme ulusülükler yar olsun. Ali. Allah'tan kuvat versin, şifa versin, seni alayı zehirli olarlar, dünyanı görmeli olarlar. Allah'tan yolun açık olsun, sana sağ olun. Sağ olun. Başına Serdar. Diýjek bolýanym, kän oglanlar bar da şoňa ýanşy oglanlar öz kimçiligi bilen kösünýän pikret ýaşap beren oglanlar bar diýjek bolýan, görürler sınlar diýjek bolýanna. Kim diýjek bolýanym, men beýle diýip öýünden çykman ýatyrlar diýjek bolýan birazjyk hereket etmeli, başarýanlardan görkezmeli, Allah beýik niýeden şaşyrjygy belli diýjek bolýan. Menem bu ýollardan geçip gördüm, benim mekşem geçip gördü. Diýär ýykylan almaz diýär, şoň üçin hiç kimseň elinden çeken oksaň özüň ýörep barmasaň. Onuň ýoluna ýöreýän adamlaryň öz gel geçedip seniň tör berýär, sana orun berýär, sana ýyrly zakýalar döşüňe şey dip ýöne turmutdyň da kansal gitmeli. Öz-özüňe görkezmeli, öz-özüňe da hazat etmeli, özüňde bar zady men öz pikirim joň ýa. Onuň ýylyň öz sana goýup goýup gidýär. Köp sag bol, köp sag Serdar. Dogry aýdýan, benim goşup bilýän köp sanly tomşaçylarymyz üçin aza känne görürligidimiz Ali Flexman. El şarpışmalar bilen uğradyýas. Aliýa köp sag bol. Sahnany gaýnadan Ali Flexman, berekella seni gutlaýan enim ilki bilen. Dizediň aýdýaly. Näil duýguny başdan geçirdin? Seni ilki bilen bellecek adam, senden hemmek için garaşýandy. Fatalla bir çalt okap, şo flow görkezdiň. Birincide gow çykşetdiň, ikincide de çykşedinde azyk düşürdin. Bankany şu üçüncüde de ýene şo birincide hemmekçe fantan emotsa paýlan Ali Flexman geldi. Inni emin agdalymyň aýdan zady barada we özüň sahnada çykşedinde näil duýgular başdan geçirdin? Şo barada aýdyp berdiň. Gow duýgular başdan geçirdim. Emin agdalarym dogry aýtdym zatları. Sag bolsunlar, janlar sag bolsun. Hemmesine. Aha. Galan adam men öz pikirim bol. Sen nesip bolda finalda görýän ne pikir edýän ýöne bu men pikirim galan netijäni bolsa az wagtdan emin agdalan üstülen biler. Sana üstünlük ardy edýän. Sag ol. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Repli dil sen üçin uly da bara. Mehriban tomşaçylar, dinleýişiňiz ýaly, görüşiňiz ýaly, duýuşiňiz ýaly, bätleşimiziň tempi, depkini gitdigiçe ýokary galýa, indi şu depkini gowşatmanjak alyp gidermi kadiýat, indiki bätleşimizem paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň Destan Gaýratow, nickname'im MC Deska. Karşılaryň. Bätleşigimiziň indiki gatnaşjysy biziň ýaş rapperimiz MC Deska. Wa aleykum assalam. Goňa delem. Şükran. O näme tema barada aýdyp berjek bu? Şo menmenlik. Ha, yomak. Sen adatı destanada yüzüňde bir gamussa bamy, näme boldy? Şu tädirdim amaşmaýly. Ýa-da ruhsat bolsun, tuweleme onna da şu maşgalada paýjygaly ýagdaý bolanda da garamazdan gelipsiň tuweleme. Haqiqy sahna artist boljak bolsaň, hemme gaýgussan aýryp inni gow çykyş etmeli, hiç ýeli aljaramallal, tolgunmallal, gow çykyş etmeli. Menem saňa üstünlük ardy edämek galýar. Menem doýgulandyrdyň, sahna saňa garaşy.
Ola. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Assalamu alaikum. Ediledi bilen ok bayma şu show yönü katı beterine beter katı go flow. Yelim bilen elime belle yelim şanyal mikrofon sahne mek şu at menne kontrol. Tony Montana yalatyan boşuyan şu patron. Men saklamana seni hak yok. İsteğimiz saç kaslak aydım açık gezmek mantafono. Köpülü küçük işte yomun yalı duhedi Robin Hood bolmak ettim arzu başıma kafin işte yılgırıp dur. İçimde kiçiren geçe vıybarım bu. Dinlesedim kovluk arada da pulğunan kapkar eşikler bile sayılanıp dur. İçi taşı kovutan dur meni şonu da görüp bolsa dir. Yine kim bu? Oturup bilim doğaylığa karışıp pulu tapyan dost oğlun tanışım. Barsa Türk kamağa karışıp bilgeşin giyici alım intiham karışım. Baran yerim kamala tədəcə açılış, baran yerim duruşunu dinə şağalım. Tayarı dök... Kılmat katlaşık bolunok tanışıvam. Men yadap taşan zattım. Bulun küçülükten edyan ulu kuvvesi. Öz esegimde özümde redyan. Gerekka birinin gognumesi. Tövürüme katı təsiyin edyan. Reyvin kanımı ornuması. Yönü men üçün yeke təsiyin zat. Yüzerimi diklen izimde ılgıması. Derecem bilenin bolmasını işim menin. Pes uçak pilotlarım. Hip hopun içine çıkasım gelin. Nokta pavdu yok verin kurortunum. Bul intek küçücük baş men dövmölü bir neçe rekordlarım. Bomboya trackler rap fıngı yarıya ilim ayıraysım kunop kodon. Menge diyan işlem katı başka yönü bulon şavurdan dost dinge şablon nesivedinden zıngısım gel ya trap album. Nolun maşap yuvuşudan çıktım yukarı edil akapon. Kapkara fon klasik egnimde oturanok. Şon üçün başladım Nike'ın fanadı olup ya. Ay berekella. Defansan köp sağ ol. Hergedek şu MCTS kıtaqına çıkanna özünün yaşına qaramadan hormatly mihmanlar ifade edýär. 2008 mi? Iň ýaş bätleşimiz yaşına qaramadan şunça söz, şunça gurwa sözler, şunça töweleme sözleri bilen, flowlary bilen eminlenmeden, tomsaçlanmadan hergedek töweleme geň özürýär, begenlerýär. Onda näme? Pikirlemede aýtsak, background taýyn edýän başyny. Destan töweleme. Odan adyň var, Destan. Men şu oğlunun birinjiden iň ýaşlygyny bilýän we şu oğlunun köwesine keyfim gelýär. Şu her bir sözüni soraýar, her gedek bir çykyş etmek men şeýlep qaby. Men diýär, dur men emin agla men dinlemeýin, men ýanyma gelmedi. Ýani şoň üçin ýöne otly däl, skarasnoy otly bar, tizlikli otly ýaly geçikdi daşmat. O 2 minut mu? 2 minut demiş mi o track? Yani geçiktin de arasında bir astanovka ettin. Oğlum bakmadı planlanan astanovkada yani sözlerinin käbir yerlerini katı güçlü yerler ba. Käbir yerlerini. Atak tuvalama ben vaskişayız berekella malazet. Sağ ol. Sapranan kep gazyp beýlede çöwürlöw. Nämen alamadyk ha. Sloglaның men энергетикасы goýarýan. Gaty хладнокровно, gaty безразличный bilýän. Çykya biz ýok ýaly berdi. Молодчик, gaty красавчик уже пацан var. Men adaňa balet edýän. Молодец и 2 minut da ýöne ýadatmady. Ну типа не устаёшь. Красавчик üstünlük. Ýok saat ýadatmadan sebäbi bar. Beat gowda. Şunya beat bolmady goýa ýadatmaz. Ýöne beatlara ýaman gowy. Gatgow. Kim döretdika? Men. Şeýleme. Süleyman başna. Men şu wagt bara, şu wagt mikrofon alanymla garaşman. Manam gaharym geldi şu wagt. Gaty geldi. Oglanlar bilemek näme şu aýdanak çykdy. Nemeden? Tempden çykdy. Ritmden çykdy. Aýtdym astanovka. Yo, o ýerine diýem, aslym diýen sözler gaty gowy. Asıl gowy bilýär şol oglan. Ýöne şu wagt şu mümkinçilik ulanmady. Men şoňa gaharym geldi. Men keyp alyp bilmedim däre. Sözüm aýra tiňlesen gowy. Ýöne ut goşmady hemme-de. Men bilemek näre mallar ýaşanýarlyk bolsalar. Ýöne galan zat gowy taýlanmansyňmy ýa wagtyň az bolup durun bilemek. Bundan gowy diýädiň oň sen. Gaty gowy diýädiň. Şu gedege ýa täzen çykyş etdirmeli bilemek. Ýok, egerde barbyr beatine ýanky sada gabat gelmeýärmedi, ýene şo diýip geleşdirsiň sen. Ýok. Aýdys şonýaly boldy. O gabat gelmänlerde ýazanyny gowy ýazypdyr. Ýöne pikredis ýaly şo ýerine oturdy bilmedi. Kän çykdy, köp ýerde çykdy. Olam neme diýär? Ünsüň aýrýar. Gön ünsüni oýadyňa çekýär. Şo kemçiligi.
Bilema oğlanlar näme aýdan moş diňe men nemedendir. Na samym деле birazajyk özüne bir hilek ýara sözden goýatda tutup gelmedi. Şunu padaçatyny men üçin ni dastatçy bol. Şo ýerine ýetiş öz aýdan zat ne käwatynyn men ýara aýtdy bilýän. Ödem görnüp dur stop prem çotki moş oput ýetenok zat ýetenok birazajyk hereket aýdan zatlar bilen şu hereketleri başga ýerde gelip da bir-birini kowatlaşdy. Birazcık new verini gördüm. Haçat bilýän uruwa tüýür gidetdi. Gidetdi wychodzi, ýöne şo padaçada mene etmezçilik gördüm bari. Düşündüm. Iska, sen näme diýersiň? O Süleyman asy açylmaly da bu görünüp duran hatta gizläp bolmaýar, dogry flowlaryna çykyp giden ýer wa düýünden gawat gelmedikler ýene girip düzedýärem bir hilek oglanyň öz başlyklygy wa ýöne ýadydan ok bir gowdalym diýip bolanok ýöne ýaňyşan ýerleri bady kan aýtmalan gizläp bolmaýar görünüp dur. Bir giden tomboşa çyňgyny çykarýarsa bolady. Şular oturup şuýda eminlik edem şonu görmedim diýdirilmeýärse dogrymy? Öň gowdy Çotka çitka sadam çotkaja görünüp dur ya prosto oput moş diýenokdur var. Mene manerasyny duýmadym bilýärmi? Prosto bir zat aýdyp otyr, gowuja davleniýasyny berýär, adam edýär ýöne maneryny istýok, bir padaçatyny rast gelen. Tak tekst düzüşü de edişem gowlu. Ýöne helki birinji ikinji oglanyny şo sahnada aýdyp duran zat anynyp aýdyp otyrlar da birinjam berip otyr şo aktyorlugyny berýär. Sözünüm, aýdyşynam berýär, şeňinem, manerasynyam berýär. A tutbut takoy da stabilnice bol bir hile. Görşüme diýäli eminlenmeden pikir kä bölünni ýöne dizet haý tarafa geçerkä. Flow eşitmedin şu sözi? Edýän işim özüm bilýän gerekdel başgasynyň göwnümes diýe. Bilemok. Elbetde tolgunan bolup biler ýa ýene başga zat bolup biler. Umman mene bir goşşok badym ýok. Men iki tarap bilen hem radylaşýan. Goşşok badym ýok mene. Teşekkürler. Iska? Ne şu gatnaşyjylaryň asly şol başdan 40-yň içinde iň kiçigi şudy 2008-nji ýyl. Öň gowy diýdi bol. Öň bir geljek dogumlulygam ýetdi. Şu adam ýetip dur ýöne alada thbasy bul oglanyň bul şu ýakynyna bir maşgala diýip paýjygaly ýagdaý boldy. Belki şol sebäpden birini taýýarlygyny görüp bilmedi ýöne. Edil biziň häzir dawleniýamyz şu repli dilem artyk maç bolup durmagy mümkin, duran bolmagy mümkin. Görünýär da öňki ýalyk taýýarlanyp bilmänler näme sebäplerden onu soňundan aýdar, elbetde bäseş gutaran soň. Onam ýöne bellek geçip bolýar da şo sebäpden belki gowy taýýarlanyp ýetişenler. Ünfin berilenler. Ýöne wara belki azyk oturmadyk bolup biler. Ýöne özüne bolan inem bilen alyp çykdy şol oglan. Näme diýseňizde? Bu näil ýagdaý bolýar? Meselem zapis edeňizde bir beat zapis etdiňiz, oturmady, çalady sesi alyk öňrak süýşürýär, onu oturýar, şoň ýadyrak bir zat boldy bu. Berekellah, sen bir daha edersin, normalmy? Arkaýym bol, ýylgyr adyzy. Dahay. Çok sağ ol. Kerim, Serdar mümkin bolsa, pikirleňizi aýtsaňyz sizem. Eýýan gydyjy aladasyg bardyr laý oglanyň, ýoksa ana diýerler, gowy diýen mene dogry maýsam bilen sapardyň ýa. Ýöne gowy ýetişi. Margeç maşyny da tolama. Öýle meňde diýen gowy ýetişi. Ola ýana. Diyecek bolan ruhdan düşme. Ruhu bilen Allah berýär, adamlar beren ok, şoň üçin ruhdan düşme içesen. Janyň sag bolsun, diňe öňe olar emme. Ýa-da diýişim ýaly 20 ýyl mundan mene öýde bularyň aýdymyň dinleýän. Ne bugunan bärde otyrym. Diyecek bolan arzuňyza ýetin. Hiç ýadama aranlar. Bulýan mene. Köp sağ ol. Kerim'in bu ýigidemeden sözlerine ýa agyrynda ýatda galanlar barmy? Ýa sözleri gaty gowy, ýa-ni käbir dostlar meni aýlyga garaşyp oturamoklar. Näçin modern temalarda hakyky gerekli temalar näçin men kelame gelmeýär diýdir ýa köp zatlary gowy aýtýany şu temany özüňiz berdiňiz ma näme siňe sağlam berýär. Hemmesiniň temasy näçin bir gelip dur. Fantaziýa. Şu Ferhat şoňa ýomok diýilýär. Şol rapyň asly şakasyna hyber esasy bir nemesi udary şu. Düşündüm. Maşynyň damkrazyýalyk bir zat da şu düşünýäl tekstler. Rapda bolmaly da. Bütünü şoňky. Das ýoluň ak bolsun, professional artist boljak bolsaň, durmuş aladan sahna gelen soň ölmeli. Diňe sahnadaky etjek hereketiň bilen bolmaly, bize şeýle öğretdiler. Hakyky okunda da
sana ulu üstülükler yar bolsun, nesip bolsa gelecekte söz bilen bätleşip biljekdiňe, söze üns berip ýazýan oglanlara söz bilen bätleşip biljekdiňe gatynan ýan gowdatlar aýtdyň üstünlük. Köp sağ ol. Stefancan, hormat eminlemeden mihmannamadan öz işlerin personallary, herkim öz pikiri var, pikirlere dengep bilmez. Ýöne bir başlangaçy, ýani başyň diýişi ýaly ruh dönüşemiz ok, sebäbi tek bu soňu däl. Ýani asalymdan bilersiz, final tapgary siz görürsmi, görmersmi? Ona ýöne az wagtym. Häzirki Desanel Şapyaz, MC Deska. Köp sağ ol. MC Deska. Gelanim. Daha şettin ha? Yok. Ay hova men. Hova da la azıga gaýgyly çykyş etdiň, hemen bitden çykan ýeriňe adaçyk giç giren ýeriňe. Oňam sebäbi eýem düşlüklü mükadiýan, häzirlikçe bolsa emin agdalamyň taňa berýän bahasyny görmäni garaşaly. Bätleşigimiz dowam edýär. Onda näme mehriban dostlar, tomuşaçylar, biz dowam edýäs. Bat bilen inniki sahnany özüniň aýdymlary bilen, biti bilen begenlerje gyzdyrjak. Ol kim? Ol Balkın welaýatynyň Balkanawa şäherinden Şatlyk Tagan Galyjew. Nickname'im Shady West. Garşlalyň. Bätleşigimiziň inniki gatnaşçysy Shady West. Gelany Şatlyk. Salam alaykum. Gowmýar diýelim. Bu az golaýrak tüýstüni. Ýaşy gowkuda öskü. Gowmenem şu häzir hatam gowulýana şu birinji gedek çykyş edende Eminem'in flow bilen arasynda şoň okuýşalygy okap çykyş etdiňe. Bu gedek näle çykyş edýän? Bu gedegem edi solar ýalyk bolmady da ýöne. Sonýalyk etsek bolarmy? Flow sonýalyk däme? Awa flow sonýalyk. Senden garaşýan adamdam şol tamamydam şeýle. Onu sahna saňa garaşýa üstünlük emran bolsun. Sağ ol. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Şatlyk paýlaýanmy ýa garaşdyň näme görürsiň bilersiň diýäňmi? Şatlygym paýlaýan. Ýerenni. Yo. Ýaşykda näme galdyny ýene edilen ýürek ba, dowuk gaýygyň üstünde otyryn elinde ýekeze kurek ba. Bulaglan ýöne ýere geplen ok, sen häzirem düşünmän oksyň. Gämi ýola çykdy Babilona tarap, ýöne o tarapa ýola çykanyň haly harapmy? Kim barar haçanda wagty gelende? Kömeke, tosyp ýakyn saýyp ýüreleriň arkandan iş dörüp ýüreleri kän gorasyn seni ýeke. Allah, balbamy ýak gerekmezek adamlaryň ýanynda. Seni saýlap sen ýakdaşyň gadryny bil, ene atanyň gadryny bil. Bil bagy şolary seni dogry ýola urukdyrjaklar, şola dämýä, ya, dogrusyny al, astynyň ykbalyň özi soňa barabar, her adamyň ýüreginde ýara bar, dogry ýola tarap ýüre, iziňdäki şagyllara garaman. Maskara varlarım özünü näme kam diýer, menim olary ýönüki fan diýer. Özüňi kiňden açyk teretini sen bäri bak. Hakyky rapçiniň durmaly ýerine tak günüňi zordan görüp ýürülen hakymy by, barmaly ýeriňe baraňdy onuň tebäk kärmendi. Aklynyň içinde insap galmady diňe hawalady denki, gorka filmiň içinde gezip ýöreniňden habaryň barmy sen? Şu ýere şenli diňlän bolsaň onu şeýdi wetsin fany sen. Şeýdwetň kana sen. Ýaşykda näme galdyny ýene edilen ýürek ba, dowuk gaýygyň üstünde otyryn elimde ýekece kurek ba. Bulaglan ýöne ýere geplen ok, sen häzirem düşünmän oksyň. Gämi ýola çykdy Babilona tarap, ýene o tarapa ýola düşýäniň haly harapmy? Kim barar haçanda wagt gelende? Kömeke, blam the black cap ne. Kelam the black cap men telemek bu dünya biziň aklymyzda nämeler salsak bolar käbilerim onu häzirem düşünenler arasda saklan ýetdiňi päleňi kerkimelerligem bolmak münasip dälini gördüň dämi. Shady West diýşäl täzemekden agzasy. Onda näme ähli taýinlygy ýerine düşdümi, ony edil bidädäl hormat eminlemez bakar vermeli. Näme diýerlerkä? Kelle bilen, gün baka berdi. Bir da diýä. Ondan on diýdiňmi? Berekella. Artyk maş söze gerekkä, bakam gördüňi diýdigi şol. Toğadan söz alamlar. Şuma dilimden aldın.
diýmäne zat ýok. Nu arasynda sakynny, okey, izin dowam etdi. Ýöne doğrudanım sözlerinin maniýetini ünsörjek boldum. Slow'unu bilýän naray. Bilemok. Bütün hikaye aytıp berdi bolin. Soňunda da näçe baglady gördüňmi? Soňuna çende dinlämosaň onda sen şeýde westin fanasyň diýip. Alyp paket edip berdi. Tuwalama. Bolly başga söz ýok. Köp sağ ol. Iskadan näme diýersiň? Merdany kiňe da biratlara ümürleşdiňi döde. Şeýde westin nämesini. Näle qyn şogny da aray bidagyny saylamala. Üç adam geçirmeli. Gelenem doktor da berdi. Deme şartlyk ýyldyna 2 ýerdek sägeniň näme ýa tutup ýetişmediňmi? Näme boldy? Kän wagtam boldy. Şu soňraklaryny bara. Soň düzünde gaýçak mahallam. Näme üçin beýtdiň? Şu soň kelläme gelle şon. Onum goşaýyn idinde. Päsel beren gördüňmi şolaryň? Päsel berýär şol. Gowy emme zat näle flow etjegine bilýärmeýär. Aytmak adı bilýärdim şonu ýaly flow bilen gitjegini. Mesela arda wedýän haladym gowy enen ýerlen ökman bellek geçmeli tekst gün şowa çalyşyp gün şowa çykmak ýa bol hoply zat. Mun semboly yarım finally. Artanam. Şatsan ilkörüne gutlayan seni. Şu yerlere çel gelenin ýöne, ine oglanlar meňe razy bolman biler, şahsy men garaşygymdan petrek galdyň. Biz senden, misal men şahsy senden şowa garaşýardym şu wagt. Düşünýän munyň häzir flowlary bir kilo monotonrak gidýär, düşündirjek bolýan zadyň bir ýere çelip düşünýäňde bilýän monoton bolýar boly, iýdi gyzykly bolanok. Umman, istimgar diýýän, men garaşygymdan petrek galdyň, men senden kän zada garaşýardym. Rifma ýok köp berdi. Şu tekstin täbilen üçin bolýar şol. Ola wapşe gönü odat mene ýykkan da şol käwa rif masal çykyp gidýär boldy. Soňra bileş mesele. Ödem köp berdi. Äne gara bolsa da bar gaşyn çyçyň görýän näşdaýdan wagrandyňny. Gaşyn şeýip çytýan. Ne garaşyň oýdy, radirasyň oýdy. Yo men da sorajykdym. İslam bitlerini öýler taýladym ýa sen berdiňmi? Bitlerini öýlerine taýlatdym. Şu gezek şu tapgada. Öýler taýlatdy. Şol bitler geçenkide nemedilen bitler bar. Şol düzgünne ýa-ni taýlany öýler da. Nima aňsat diýip taýlany şu bitler da. Belki öňkü tekstler mundan gowduram. Aňsatda men diýjek bolýanym prosta geçengedek şow diýdi, meselem Marsdan. Her gedek şow burda etmeýin diýip etdim qadiýanlary, düşdüňmi? Her bir nemesi risk da, her bir ýarym finalna bul bayram. Risk da bir awaz gaýdusuzlyk diýmekdi. Mene bir soraw bar. Iska faňa. Ene misal üçin ýanky MCDS-ge de çykyş etdi $2000 ýa. Şu hökmen $2000 bolmy? Ýa misal üçin $1000 çykyş edip bolýar. Hökmen ýa zat ýok. Şeyle gerek. Mundan näme şeýledi? Çykyş edip oturan käbir oğlunyň umumyň çykyşyny görýäň da şuň şunça uzun bolmasa şuň ýarsy bolsa da has gowy baha berip bolar. Dogry. Ol dogry. Ol dogry. Ondan bäsleşik zaçem riske girmek. Gaýtamyň gowy taragyny görkezmeli gelip ondan many smysly ne tu? Bul birincide de ikincide de ýaman gowy nemetdi da bilýärmi? Mundan da bir şol ýalyk bir neme garaşyldy. Ana gowy şok ýerini bolmadyk ýerine ökman aýtyp geçmeli. Biz aýtmasak bolmaýar. Yo men hiç kim arna alamak, ýöne men öz pikirimi aýdýan. Yo dogry aýdýan sen kim olam ruh üçinem gowda. Süleyman, bu jemläp berdiň. Men mara garalawjy boljak bolup oturdum. Şo säginen ýer üçin mara men aklawjy boljak. Gaýtdyň da oglanyň üstüne gülýärem mi zat sözleri. Umman sen taporuň şu wagt aklawjy bolup duruşdy. Ýok, men asly hälemmer garalawjy. Ýanky oglanlaryň kemçiligini hiç ýyl aýtmadylar. Şu wagt çalaja sägini olam näme üçin şol oglan güýçli bolan üçin. Men pikirimde köp zada garaşyldy şol oglan. Öýlerine garşydaş diýäňmi? Mene hoply görýän şol oglan çöreksiz goýjak bizi geljekde nesip bolsa. Ýöne ýa säginen ýerine aýtjak boldum, oglanlar aýtdylar. Sözi gün 10'lık koydum mene. Sözi ýanky oglanlaryň ýaş oglanlaryň ýazjak sözi, ýazýan sözi. Özü ýaşam bolsa, uly temalar, agyr temalar saýlapdyr. Şonu men gowy tarabyna aýdajak da, ony men aýtdylar oglanlar. Men üçin gülýalak bir 10'dan 10 goýup bilemek ýankyja tägiden ýer üçin. Ýoksa goýýardym. Düşünükli. Süleymana sözüne 10'dan 10 goýdy bolan Kerim näçe goýdyk? Ýanky mät tograýdy, rifma kapy wagt adrak ejizgerliňde, näme insanda şo läligi bilen däligi nemetdiň bolan aldyň, odan aldyň şo taýyny gowy gördüm.
Umuman yat kesik gerek de. Hökman yat kesik üstünde işlese biz Qoşgaýdanmyzda meselem 1 minutda 1000 söz aýdan bolsak 2000 söz aýtmalla salt temp bar ataydy. Soňra sen üstünde iş şartyň diýip arzu edýän, umyt edýär, sağ bolsun. Köp sağ ol. Serdarjan. Ýa-ni sözüňe eneň ataň seni urup durur näme diýe-de, maşgalan ýeneň diýe. Ýeketäk şol saňa bir zat öwredýän eneň ataň, ýeket galan zat durmuşyňa öýde öwredýän. Bulam diýjek bolýan, bu olanam tugalama. Şu durmuşyňa öwredýän sapaklaryndan geçip, şondan netije çykaryp ýazýan eken diýjek bolýan tugalama galan gatgowy. Kesinden kemal tap fagol. Emi de filosofik diýilýär şolar ýaladym. Şoň ýalak. Tip adamlaryň gözüne däli ýöne akıllı oglanlar. Şoň ýalak. Gördüm däre tugalama. Sözler. Köp sağ ol Serdarjan. Tugalama. Onda näme? Şatlyk, netip bolsa gepleşimiň soňuna şatlyk bilen geçekmi, ýa nähil gaýtjyň bize bilemizok, onu bilerik. Asalamdan bilerik. Biraz habar et. Häzir keçikşiň üçin saňa sag bol, şu el çarpyşmalar teň üçin. Shady West berekellah şu garaşan da adımı berdiň tamany ödedin. Sen ýaşyň intek ýaş bolany garamazdan şeýle bar kyn temalar alýan hemem tekstinde beýleklerden tapawutlanýan bir zadyň var şu Balkan tarapdan bolan üçin mene geçenkide o tür deňzi atlap diýdiň muny kröklap diýdiň şu deňiz bilen baglanyş kıldadyň ma hem aýratyn öz bellecek adym girşiň ma çykyşyň ma ýanky ýygyderligi wa ýöne ritma menem öz pikirim aýdýan gowşorak gördüm. Bu meň pikirim ýöne. Sen näme pikir edýän we emin agzalyň saňa beren bahas barada näme pikir edýän? Menem dogry pikir etýän şu çykyş edilmi edilmen şeýle gelerini, şeýle çykyş ederini gelemok gelemde ýöne stagnatsynda bilemok bir näil bir aňryňdan gelýär da şeýlere bolyp barar. Hawa şu Black Cap'da näme üçin säginiň şota ýaman gyzykly boldy. O taýdan men soň gaýtsak makallam bäri, gaýtsak makallam düzüm. Soň kelläme geldi, soňam şonu goşup goýaryn. Teksti täze goşdyň öň başgady. Edil dol öňküler ýalyk, bastaklar ýalyk ýatmagymam. Ýatutun da ýöne gara täsirini bildirdi da şo sahnada. Düşündüm. Onda da sen çykyşyňdan biziňe göwnüme suçdy. Nesip bolsa finalda ýene de görüşür diýen umyt bilen saňa üstünlükleň hemra bolmagyny arzu edýän. Sağ ol. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Dinleýişiňiz ýaly biziň meşhur dostumyz DJ Şaman hem ritmi duýa, ol elbetde birinji ýerde duýanlardan. Inneki çykyşacak ýaşdykynda bätleşimizem şol ritmi duýar diýip umyt edýän. Gollalyň we garşylalyň Mar welaýatynyň Sakarça etrabyndan Murat Annaýew, nickname'im Murat. Repledil bätleşigimiz dowam edýär. Bätleşigimiziň inniki gatnaşçysy Murat. Gelin özü bilen hem söhbetde şolalyň. Waleyküm assalam, gowum ýagdaly. Ne ýaman bir kili içgitsin çykurlaýanlar bir dogumulja bolsa, no? Dogumlu. Dogumun şun ýalyk, ha? Bolýar Murat, näme arada aýdyp berjek? Ýomok. Sen öz stilin wa da lirika, ýanky tekst bilen adamlar duýgulandyrmak. Näme üçin onu saýlamadym? Lirika ýok, minus. Bitlerde. Bitte lirika minus ýok. Muny espitra belli edýär, ýa iska belli etmeli. Tak, espitra hem iska kingde de belli, ne bitte lirika ýok diýe. Onda näme? Lirika ýogam bolsa sen öz işiň usfady bolanyň üçin häzir sahnada bir emin agzalar hayrany goýjak bir flow bilen çykyş edersiň diýen umyt bilen saňa üstünlükleň hemra bolmagyny arzu edýär. Sağ olun. Sahna saňa garaşýar. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Assalamu alaykum. Aleyküm assalam. Bu kise açılano İçinde ulayan itleri tamam kapılano İçinde ulayan sesleri necif yatırano Bu kise açılano İçinde ulayan itleri tamam kapılano Olorun ulayan sesleri necif yatırano Eni yatırano
Koyverdim özüme erkin Başlığım ruhsat bersin ya da bermesin Mana billere no Görüplen duzları güllere no Neçe isemem Yok ağzımam duyanok tağım Bu soğulun bazarı biz terk etmeli tağım Pozamoktine çizyan menem edil Gara galam kelle dolu cibi boş bolsa nem etmeli ağam Ay nem etmeli ağam ay ha Yeah Dimana yine derdi Yok oradan aşağı seyretmenim Aşığı alçı vapanlar Yüz veren o keneklere Haşalotlon göğniyeten o uzun boylu dereklere Seyret özünü kanıt sayar bizden kaçan yeleklerim Yüzü gören ok başladı batıl Yüzü yok bulun kıspısı hatun Men gelivem kuruva giremde Barını tut yan yalım atım Markamdan gürleyen doğumu sen Haladın mı bu flow sen Kara sakallı Santa Claus Men üçün oyuncuk Mickey Mouse sen ya Kim kime inni bolmalı den Hani başarsan gelmeli yen Sendine inni kalmalı gen men Gelemde barını bolmalı sen Türkmen rap balyalısine üşe Elimde kalıp uşka özüm var Uşton yazyan der uşton Katlaşmaça del çalacak bay Bağdat'ı bay uşton Çalacak bay Bağdat'ı bay uşton Sağ olun Murat, köp sağ ol. Muratcan yerine tiren aydın üçün inni taýynlyk nähili bolluka eminlemede pikirde ellere galamly belliklerini edýärler mümkinse saňa bolan öz pikirlerini we bahalaryny goýarlar mukadime. Ide bahana sorap bilemok ýöne pikirlerini sorap bilerim. Bagrantdan başlaýas, başla. Muratcan, men pikirime ortaça boldy. Wow bolmady. Cüvin boş näme etmeli diýäňe flow'un ütketmeli. Azajyk köprak taýarlanmaly. Şonda cüvin belki dol bolup biler soňra. İnşallah. Taglyk dileýän, magazet. Gepleşik başlany bäri birinji gedek ol ýigide men dumkada görýän. Olam tofa tulemy gaty pikirde bu da köp saat garaşan bolmagy mümkin Muratdan. Näme diýebilirsiň? Safrany? Bolýa. Onda näme? Iska başla. Murat. Şu bayramam diye flowlar çalışmalar etmelimni flow meselesine gelsek de bita doğru sen stilin değil diyorsun doğru değil son için şovur neme oldu belki geliştirebilmedim diyorsun belki gelişendirem biz bilemiz onu misal getir yani özün näme diýen şu an station ýaly boldymy ay çykşyda taýarlansyn ýaly boldymy bolmadymy özüň boýuna alýaňsyn doğru değil mi yani ervedem derberden seredem ervedem der yani özüň bilmeňem gerek şonu men taýarlyk görüşüm ýaly çykşyda bilmedim diýmek gerek boýnalmak gerek kodatlarym ne beýle keminlegen pikirlerini dinläp göreli elbetde edil yarım final üçin çykyş etýän üçin nähili Mat men var şu bir daha sorajak da şu beatlerin arasynda näs grusny temaly beatlerim badymy ýa ýokmy? Ya hemmet şuna visualymy? Yo hemmet visualda bady. Prosta ayal templeram bady. Bilema realna şonq değerler ön kaydımlarına şu iminne manili durmuşlu iminne stilini şo güýçlü tarafy bilen bizi oda dediýärdi. Bilen allar ýatdary tekstin manysy gowdy okuyş şot şumada mar hiç il çykanok edenok no kurgan rovnaca da bunun şu güýçlü tarafy bolanmaly mukadiýanlary bätde şeýlen. Atak başga üýtgeşik goşaklarym ýok. Özüniňki dälligi bilir. Özüniňki dälligi bildirmekde de biz uje bilýär. Geçeni gowur ýani biz sebäm şu imенно durmuş temalary çot ket baýt gelýärdi. Ýa. Non, most biraz çabarlak görünýär. No, целом normal. Köp sağ ol Mat. Dizet. Başla. Fereddine oğlunun diýen sözlerine radiolar şen şu oğlunna şu çykışdy. Meni bir tutan zatpa o da sahnada rahatlygy. Bilen näme diýen özü bilýär howa lirike braç bärakdan gaýdyp biler, ýerine ýetirişde fäginip biler. Ýöne umman biz näme baha berýär, şurada çykışa baha berýän bolsak, eger o artist okmunda gowy ýöne ýarym finala münasipmi forag ba onda. Ýöne umman artist okmunda rap şokmunda men haladym şunu. Bar diýiljek tadım şo. Ýöne sahnada rahatlygy anan haladym.
Köp sağ ol. Esbeter, Süleyman. Oglanlar şu gedek dogry aýtdy, men pikirimçe-de. Ýöne merdan beat tersine gynançly beat, akordly, zatly. Bu nemede şadyýan beatde näme üçin beýleki represent ýomak faýlapdyr. Menem şonu diýjek bolup oturdum. Öz neme sikiýet dälle, asly nabarot beat şonu isläp otur. Näme üçin oňa şatlykly neme faýlapdyr? Ýani ýomak faýlapdyr. Menem şonu düşünmedim, şonu diýjek bolup oturdum. Şeýle aýratyn, meselem şu çykyşy gören bolsam, ortaça gowy diýerdim. Ýöne bäsleşikde beýle koglanlar daýawrak geldi men üçin. Sen kim erwet diýemek, ýöne ýarışda. Arkaýyn ýazyk edip çykar bermeli aýdym bolupdyr, gülýäli. Ýöne beýlekler bilen deňeşdirende men pikirim birazçy gowşarak geldi. Düşünipli. Geçerin tohu. Aýçak mırda. Jemläp berip. Всё. Я понял. Ferdajan Kerim, hormatly mehmannamada da mümkin bolsa pikirleňizi aýtsaňyz. Diýen mawzular dogrudur, goşulýan, ýöne bu synagdan yıkılana ya geçene kıynanıp bergen mesajı şu durmuşun synaglaryndan yıkılap gözlenmesen boldy. Galan zadyň bir zady bolar, entäken yıkyp o bilen gece günü toýdan kabul gördük. O her hile günler geçti. Diyecek bolýanym. Olatlar gözüňe görünmez. Eger seni hakykatdan bir arzu bar bolsa, ýykylmak galmak seň gözüňe görünmär. Hiç iltikenler, şemal, tuman hiç gözüňe görünmär. Diňe öňe ruh dönüşmi. Tamam. Kerim. Ten kapelaňy has men gowy gördüm. Ütköşüp bir wow diýdirýän näme ýok. Ýani näme bolsa-da bar da bir nahaljyklary diýýär, gören bir Nesip bolsa uly şahawalardan diýip saňa ulustyrlyklar arzu edýär, saňa sag bolsun, ýeşinde ulustyrlyklar ýar bolsun. Men halanyň peýdasy ýok bu auditoriýa halamasa, şoňa sen saňa sag bolsun. Esasan Kerim halady boldy. Köp sazan aýdýas, Murat, minnetdarlyk bildirýäs çykyşyň üçin. Abi dozo, burasa köp sag bol. Murat, gelani tuweleme. Gowy çykyşyň ýöne atlichna däl, gatgow däl. Olam birinci bilen soňuna demiň ýetmene öýküniň ýyladmy näme boldy? Sözler känräk bolsa taýda. Ondan beatiňam lirika däl ýöne Süleyman aslında şu akordly garmoniýaly beat bu lirika diýe. Şoň bilen näle alalaşaň? Ýok, lirika däl. Menem şeýle pikir edýän ýöne beatiň eýet aýdýar da ony. Issa diýjek gala. Taýýarlansym ýaly çykşyp bilmedim ony. Şonu boýnuma alýan. Şon şeydi boynuma alýan ipad etmän wara şu yarım finalla şoňa eýýänse taýynlyk gelmeli, jogapkärçilikli bolmaly. Mundan aňyrda ýekije final bar, onuň sen hakyky reýtli dilbäsleşigiň ýeňjisi bolup bilýän. Men edil anyk bilemek ýöne bäsleşigiň ýeňjisi bolsaň pul bayragam bolmaly ýa-da gymmat bahaly bayrакlar bolmaly. Şoň üçin özüň jogapkärçilik duýup taýynlanıp gelmeli ýöne islenlik ýagdaýda häzir sen ýykylsaňam hiç ýyl gynanmaly. Şuňa çenni gelipsiň, yarım finala gelmeň özü bir ýeňis onuň sen näli güýçli oglanna. Sen häzir emin agzalamyň ýykany bilen sen ruhdan gaçarsyňam diýip pikir edemek sebäp durmuş dowam edýär. Başga da bir näçe sany ugry ýoly bar da rewaýtjak bolsaň, halkymda öz sunuwatyň görkezjek bolsaň, şoň üçin dowam edersiň. Dowam eder, ýykylyp geldik şutaýk. Ay, sağ, berekellah. Üstünlükler hemraň bolsun. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Biz bolsa dowam edýäs. Jemleji bätleşimiz özüniň çykyşy bilen eminlemediň toleme bir kepini nasryňdan galdyryp bilermi? Ony az wagtdan san sekunddan biler. Garşlaryň paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Allamrat Baýliw, nickname'im Baýliw. Garşlaryň. Repli dil bätleşigimiz dowam edýär. Bätleşigimiziň indiki gatnaşçysy Baýliw Allamrat. Gelin özü bilen söhbetdeş bolalım. Waleyküm assalam. Gowun ýagdaýlar? Hudaýa şükür, gowmy? Gow şükür. Näme arada aýdyp berjek? Öz ýörap barýan ýolum arada Aşgabat barada. Çalaja Aşgabat barada. Gurleş şiwet barada. Nirden Aşgabatdan ne başlap bilýänmi şolarmy? Sen özüň nirden Kitrovkadanmy? Aşgabatdan. Aşgabatyň haýsy raýonyny?
İmrayon. Berekella onu sana üstünlüklen hemra olmağını arzu ediyat sahnamız sana qarşı. Geçip bilersin. Biz olsa bätleşigime dowam ediyat. Assalamu alaikum. Altı yıllık, 6 ayrı yol, 7-cini dörtmesem zekinimin hayrı yok. Esası özüňi söýdürüp başarmaly halky. Sondan soň berden ýykylmagyn aýby yok. Aýby yok ýöne ikiň biri kineli. Başarsaň başarýany başarypdyr diýmeli. Eýem nire barsam soraýarlar nireli. Menim jogap berýän öz dilimde şiweli. Assavattanam Assavattanam Ashavatdan ayağım, şu taytam ashavatlay. Arkamda güýçli ynam, gurluyşum başgaraqlay. Bizi ýeňmegem, köpsine daşlaraqlay. Gaty daş delýön, gıýgyrsam mesden aqlay. Hiçbir tanaýarlar güýçini, uluk gaş, kirli sakal hem gıýşyk diýişdiň. Dinlemeseňem bolar diýsem aňan o hiçbir. Şu ýoly saýlanymy ökünem o hiçbir. Ağa meni dinlebam, soňa meni dilebam. Ağam meni finle gowa ilhamım gızılın gımmat kellamım hazine doli. Sözümüm sesimim yetik hemme rap çäde qara damakdan gıyırsam. İstilya gök çäde gurla bilem ok ýöne düşünýän türk çäde. İçim güzel, daşım güzel, dostum arkadaşım güzel, yüzüm güzel, gözüm güzel, kıyafetim saçım güzel, sesim güzel, sözüm güzel, kirpiklerim kaşım güzel. Affet beni, bir tek benim yaşım özel. Kella diyet, Alamratsan, krasavçık, tuvaleme ayıplaşmağın benim pikirim. Her bir sözünü düşünün yeketek aydımsı dostumuz şuydu. Getleşimiz başlayalım. Men üçün dinleyici hükümünün aydiyanları. Tuvaleme, men üçün çıkışınım güzel. Berekella diyet. Tuvaleme hezil etti de iki elin alırdı, mümkünçük yok. Stolmuş hadi ayağına mı alırcaktı vagrant. Çıkışın üçün vagrant başlıyor. Şumat bara sen gelenin üçinem ekonomik var. Qatı şumat keyif aldım dara. Siz çıksa var men näme at koýardym, maňa mikrofonu berin. Vallahi. Emmilady özüň etdiň. Aýtmak gerekkä işler. Ne? Hakyky çıkış etmeli, ne şey çıkış etmeli. Sözleri, manisi, padaşasy, özüne bolan ynamy gaty gowy. Hemem öz güýçli tarapyndan çıkış etdi. Şey etmeli. Geçen gedek özüň bilýän, şu gedek realny öz güýçli tarapyň bilen görkezdiň we ne rezultat berekellah. Dowam et. Tuvaleme 6 ýyllar 7-nji olmagam finansya näme diýär? Goşýat mı 7-nji edip? Espeter, goşalymy? Goşdagym bilýärli. Bebe, başgavatdan näme? Ya gowy, doli taýynja gaýdym bolupdyr. Gaýtalamagy wa ýatda galýa. Aýdymyň adyna da gon Aşgabatdan laýdy goýýan. Geçen gedeklerim diýany ýollaşamadyr, bilýär, geçmedi diýäni ojak oglan. Geçme. Ýöne toýabilegi diýerler. Ha? Toýabilegi diýerler. Diýany eýýän bular ýylda säýä bular geçen gedegim aýtdym, gerek sözler ýazýarlar. Kıyınlaştıranaklar, o durmuştan zatdan kıyınla alyan oglanlar ba, olaram tuvaleme ýöne, bul oglan gerecik zady. Düşnüklüce, ýaşlarym düşünýär, ýaşlara da bolýar, uluraklara da bolýar. Gulýaly, gulýaly. Başga diýjek zadym ýok, diňe öwä münasip, tuvaleme. Eýlikle pikirini aýtmak aýtjakmy? Like, как всегда, diňe like bilen söýden jemleýär. Iska, başna. Allah murat. O yemmeler şey her çıkışında aýdýar beýleki şagada aýdýar Süleymandyň gerecek zatlar näde artık maşlygym ýok, kemçiligim ýok, bir hilek tehnika zat berenek oňa kellesine magyrdynak ýöne aýdyna ýerine ýetirenine bir ünsüň çekip alyp galýan zat da. Şo taraba ýokda şundan dogry aýdýarlar şonu. Menim haladym şu wagt. Asıl men şunýalyk rapleri şu stiller halamok ýöne şoň edýän zat meňem bir hili ünsü çağıjym jekkä bir. Hala diýär. Alqalya bir hili ünsümi alqalya. Gow diýdir ýa. Berekellah. Paşna merdan. Allah murat. Aýfçalym mene erbek görmedim, gow gördüm. Ösere ýer ba, şo ösçöňem görnüp durdy. Bäl kaýdymam realna bir taýyn proýekt
uje onu çıkarıp yadıp çıkarıp vermeli. Şu kellende galyanca zatlar. Bir hiljek var, şu 2005-6 vibe'larından bir atlattım ama şu dövrün raplarından bir hiljek. Koça yeni gör. Çüçüt padaça para botu dedi ya da de oğlum sohbetim gelir nesip oldu. Beat'e de onun meşhur oldu da arayfadın ama öyle anma. Şol dövrün beatleri. Так что это отлично. Beat'em gowy. Ne dedim? Beat'em gowy. Beat'em gowy. Halim deydi. Ha dedim bu. Halim deydi. Ya bu eşmeti koy. Gen bat derli. Beat gowy. Sulik sandıklardan çıkartır beatleri. Aa, sandıkında tozarması beter tuvalama. Yaşaydım şılamaz olar bezegi verdi. Onda näme? Artan düzet cemlep berden. Adamlar sen men birinci aytsakladım. Misal üçün şulaydım internet saytlarına duran bolsa men alıp öz playlistime goşordum misal üçün. Näme üçün goşordum? Ine bura standart aydımlar we aydımçılar bar. Ine soraw şu da tapawutlanjak bolsaň näme etmeli? Öz poşerkiň bolmaly. Şunýarmy şoňa? Sen öz poşerkiň bar şu wat birkili mene keyip alym şunu dinlemekden. Ine şu ýolda dowam etseň sen ýeňersiň. Üstünü vardı o diyen. Sağ olun. Köp sağ ol. Aha. Tirdajan, fikrin o bilen paylaşay. Sağ ol. Benim TikTok'ta görýän bular. Tolama. Arasına. Hewesi neme diýen kiňeden soňa alagdy berdiňiz. Tolama birinji bilen gözlegmesin. Onu ýa-da diýişim hemme aýdymy ýöne bir şol ähende adaty öň şo bir döwür şeýle şeyle adet revaýdan olanlar onu da yani gagamyň diýişär bir belli därlänim şol dinläp öwrenip birde şol ähende gidýän şon ine bir gerek nemerek gören. Her ýöne şo burda aýdyp duran ýa-da hem aýdym ütgoşgam bolsa şo burda. Mene şuny ütgötdüm, mene türk şoşun aryna kirşeren boldum. Emedem boldum ýenetdiň. Ana men ene şunu haladym dogrymy aýdyn. Dinledi ulagym oturýar. Onun şulon yine buradan onu kapya ya. Kapyası koy. Kapyası koy şunun hala. Kapya diyen adam ama da pikirde oturuyan adamlar oluyor. Pikirde oturuyan olanlar. Şun kapya getirecek olup her ortada dönüyor. Kent pikirlenyen adamın öyle işinin usfadı oluyor. Vaktin geçişmek oluyor. Ana şu kapya tapacak olup pikirlenyen olanlar biri. Şunun tugolümü kovoriyan. Dine öňe ruhtan düşmeli. Aljalardan bilýän ýa-da. Hayrat et. Bizden bolup gördüm. Teýär bu oturanlar tugolamy neme de algaqdyr. Bäme sunuwatyň ýol barsalarda. Menem çekinýän çalarak şular gördüm. Çalara. On mäşil ol. Dinleýän wagtlaň görşüň ona çekinerdin has. Bu wat on ýalak. Onu men onu çekinerdin bu wat. Ýatdan bilýän tugolamy hemmesini aýdym bilýän ýat. Gatnaşmam ýa tugolamy. Köp sağ ol Serdar. Sen diýişiň ýaly hemişe pikirde gelýän ýene bir dostum bar, Kerimjan. Hani? Sağ ol. Dost gatgowy üstünlük arzu edýän näme bir saçaň başyna baryp işte açarny soňun diýen ýaly boldum bir hili. Bir göwüniň açylyp gitdi da hakykatdan ham bir dünýäden bizar bolan adamyň aýdymy däl ýaly. Hakykatdan diýesimiz gelýän aýdym ýüregimiň joşan tembatynda bir öz bolsa öz ýörap barýança ýoluny wasp edipdir da olan adyň näme? Allamrat Baýl ýaly. Baýl jan bir adyň bir bella galy nesip bolsa ul üstünlüklere ýeten bolanda da duşarsaň sağ bolsun. Köp sağ ol Kerimjan. Ona näme? Allamrat Baýly we minnetdarlyk bilýäs. Sanjy minutda ýene de sahnada görüşürüz. Allamrat bilen. Berekella Baýly tugolamy ýanyňly bombalyk geldiňmi ýardyňa sahnany? Ay kan etsekden dalmam etmedim ýöne Allah sana şükür gowy. Onda da gowy birinji bilen aşgabatdan son gowurdum. İkinci bilen hem sözüm güzel, gözüm güzel zat diýişdiripsiň. Ýene bir zadyň güzelligini aýtman geçipsiň. Olam şu ýerdeki flow'un güzelliğin üýtgödipsiň ahir soňy berekella. Inni bul men öz pikirim sen gow çykyş etdiň diýip pikir edýän ýöne men pikirim hiç zat çödenok. Sebäbi sahnada türkmen rewiň tanklar otýar. Tank diýende de diňe dizet gödüňe gelmeli. Beýlikler hem hakyky tank. Inni şolong häzir sana berjek netijelerine çen garaşýat, oňa çen bolsa islenlik ýagdaýda. Öňe birgede aýtdym mykam diýen sen häzir buloň ýykany, seni geçireni üýtgöşüp seni biňjalyk etmeýärmi diýen. Sebäbi sen eýýam tanymallyk ba, sen tanaýalar eýýam bir näçe sany öz muştogyň we dogry dämi? Wallahi sana şükür. Böyle yani şu an men anladım muştogyň wa diýip. Onuň
islenlik ýagdaýda sen şu ýol bilen gitseň alyp çykjaňa men ananýan. Ak ýürekden aýdýan şunu. Onda ýene bir gedek üstünlük hemraň bolsun. Sağ olsun, amisň üstünlük. Biz bolsa bätleşigime dowam edýär. Häzir Emin Agdalan kimi finala geçirýänni, kimi bolsa goýany görür. Elbette bu bätleşikde Emin Agda bolmak gatqyn sebäbi bätleşler biri-birinden tapawutly. Şoň üçin çözgü çykarmak kyn bolýar. Gelin Emin Agdalan çözgüdüne tamaşa edelim. Mehriban tomaşaçylar idi dostlar. Şunun bilen 6 sany ýaşdakyny bäfeşimiz çykyş etdiler. Öz başaryndan, taýyndan, temasyndan, bitinden aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Inni näme? Inni döwli ýeri gelip ýetdi. Umman gepleşiň ýadgymada başlamak, çykyş etjek. Ýaş bäfeşler finalymdanam, spisi görümdenam. Oho, buna geçenkiden hem has kyn boljagyny bilýärdim, şeýle-de boljagyny bilýän. Onda näme? Az wagt berýär Emin näme pikirlenmäge, az wagtdan final bähtäşimizde kim çykarka bileriz. Biziň bilen galyň. Repledil sen üçin uly dawara. Check this out. 5, 4, 3, 2, 1. Goodbye. Repledil sen üçin uly dawara. Mehriban dostlar, Türkmen rap sunugatynyň dinleýijileri, çynam aýtma Eminlemiň pikiri we özara dawaty jedilin daşyndan synandy öz kelläme agyrdy. Kerimjany kiýmez men pikirçe Emin bolmadymda da şuň bir has begenlik mekak diýen. Has begenlik mekak diýen. Ýöne ilki bilen sahnamyzda yarın finalla özünün ýaşlygyna garamadan sunugatyny siz bilen paýlaşan Yigitlerimiz Elşar Faýlyň, hormat eminler, mihmanlar, haş edýär. Men pikirçe diňe bir yarın finalla däl, umumyň şu gepleşmeden proýektiň gatnaşmagyň özi ýam ýeňişmek edýär. Mundan aňarda näme bolsa da men geçe haýşdym, mümkin şu ýoluňyzy, şu sunugatyňyzy, şu rebiňizi taşlamaň, dowam eden sebäpsiz aýratynykda ýam ýaş ýyllar gelecekde de öz möhrüňizi goýup biljek, soňuna çenne dowam edip biljek ýigitler. Ýene bir edek gatnaşyňyz üçin, ýarym finaladyňyz üçin aýratyn her biriňizde sag bolun. Indi netijeler yglan etmeden öňürtün iň jedelli tapgyrlamadan biri boldy. Ýeňijiň taýlamak üçin sebäbi finala alaýyk göni bir adımda öýüne gaýtmaklygam, dowam etmekligam ikisem bir-birinden jogap käşip kyn. Ýöne atlar aýtmadan öňürtü gepleşmeden baş himayetkary Ekel logistik toparyň adamlar sogatlanmady we häzir ähli bu gedek begenler ýandat bizde de sogat bar eken. Diňe gatnaşýanlar däl, bizde de oturan mihmanlamada da her birine bir sogatlanmady, bir paýlansa, ondan soň birinji begenler ýas, soň käbir dostlarymyzdan biraz kyndanyrman bolar. Minnettar. Şama. Ine de mehriban tomaşaçylar, Kerimjan begen ýan ýöne ýere däl,
umuman proyektimi tamamlanıp baryaqa ahiri kazancın alın şoň bilen oň. Yer bolýar. Tolgunurjy ýönelen üçindir maňa andanlar bu atlary aýtmak ýöne gepleşmede jemlemek bir mihmannamada söz beräýli. Hemde eletde biziň eminlemede. Ondan soň atlar aglan eder. Mümkin bolsa ýa birinji mihman teder başlaýly. Hormat bilen Ferdajan. Option netije. Jemini pikirlerine aýtsaňyz Kerim Serdar başlaýar. Şu gepleşige mihman hökmünde çağıranız üçün minnettar. Bilemek indi bu aydan sözlenmede rap auditoriyat halar mı halamaz mı biz bolluğundan bir sulon gelecekte bir kamil sunuğa dişkarlar olup yetişmek üçün özümüz bilen rahatlamızı öğrettik, öğrendiler. Zanına sağ olsun zehirli olalar. Hemmesem Allah'ın ul işinizde ul üstülüklerimi de ama yar olsun. Çok sağ ol. Kerim, Bakşı, başlı. Benim hormat bilen ýene bir sapar sağ bolsun maýdan hormat bilen çağıranız üçin ýetdir. Sizem ýene ýagdy işime ýarap. 41 urşuny ata-babalarymyz ruhdan düşmeýär, sizem ruhdan düşmeýär Türkmen ýigitleri, Türkmen güýji elimde ama hemme ýerde paranla beýliklerden ýetmiş urak diýjek bolan biz merdirak onun üçin ýykyldan kynanmanda ruhdan düşme şaňy sawar. Köp sağ olun. Ýene bir gezek Kerim bilen Serdardy minnetdarlyk bildirýäs. Wagt tapyp bugun biz bilen şeýle bir bäsleşme gatnaşyňyz üçin. Pikirlerimiz barmy? Jemle sözler aýtjagymyz barmy? Hormatly eminlerimiz bar sözün ýaňy jedelle goýduňyz öýdýäne. Soňuna aýdalım. Boldy. Ondan näme? Mehriban tomuşaçylar, Repdil bäsleşmeden 3-nji tapgarynyň 2-nji sany, ýagny 2-nji ýarym finalla çykyş edip üstünlük kazanan 3 tane bäsleşimiz final tapgarda görürüz. Olaryň birinjisi bäsleşimizde jemleýiji bolup çykyş etse-de birinji bolup finala geçýär. Alamrat Bayliýew gutlaýar. Alamratçan sen finalla üstünlük hemraň bolsun. Köp sağ bol. İnnekimiz bäsleşimiz her gedek öz çykyşy bilen hem begenlerýä hem joşdurýar. Ol bolsa Ali Flexman. Ali sen finalla gutlaýas, üstünlük hemraň bolsun. Finalla mundan hem has joşkuny çykyşyna garaşýar. Inni men pikirimçe 3-nji bäsleşimizde final tapga gatnaşyk ýigidimizi saýlamak has kyn bolan birimi kädiýän her kim öz pikirde gally ýöne her bir emin 3 sany ýigide ses berip bilýärdi. Şol sesleň esasynda da birja ses tapatlyk bu da final tapgara çykyş etdi. Bilemek gatnaşýan mihmannamyzyň däli içindäki ýitlemez has bir köprek belki jan koýarlyk edenler belki şoň üçindir. Onu biz bilemizok. Final tapgarymyzda biz 3-nji bolup Dafamini görýäs. Köp sağ bol. Dafamin sen finalla gutlaýas. Tomuşaçylarymyzam geçen tapgarda sen saýlady. Bu gezek bolsa eminler seni finalla çykyş etmegi münasip gördüler. Bizden gutlaýas sen finalla. Köp sağ bol. Inne bolsa saklamyzda duran ýigitlerimiz üçinem ýene bir gezek näçe el şapsaňyz az maqadiýa sebäbi diýen kyn molly ýigitlerimizem tutuş bäsleşimizden proýektimizin dowamyny öz sunugatyny öz rewini size bilen paýlaşdylar duýgusyny. Onda näme mümkin bolsa inni soňuna aýtjak diýdiňiz, ýöne iska ýene aýtjak dadyň bolsa, ýa aýtmakdan emmedir has berjek dady bar eken. Owa. Biz bulan hemmesini öwrenşdik da, hemmesi biz üçin hemmesem gymmatly, hemmesem güýçlü. Onu birini geçirip birini yıkmak agyr näme? Owa.
Älen bäri kelle agyrdyp duran. Şu zatlar bolup geçen olsan gynanyp oturýan, yani men özüme şeýle mene kim näyle uzakdan gelip patnaşýar, kim giýje ünü ýatman taýýarlyk görüp patnaşýar, kim has öz ökte tarabyny örkezjek bolup kämil märeke goşulman ekelikde bir taýýarlanyp o zatlar görýän men şaýat bolýan soňunda da bäsleşikde kim kişi geçip bilen dogry kabul etmek gerek şu zady. Hiç kimden öýkölemeler, dogry kabul etmeli. Hem kişinin güýçlüdigi aýanla, şu aýan bolmadyk bolsa şu wagt ýarym finala gelmezler. Men aýçyk badym, şol hem Scott Fashion'ın adından sowat gowuşurjak. Başlyny. Oglanlar köp sawolun ruhdan düşmerler. Öz egnimdäki ýalyk egneşik durly renkli. Ondan näme hormatly Emin Nemede söz beresim gelýär. Bir jemleýiji aýçak sözleň otbawasy başlyny. O da menem şu öwrgedegimde aýdasym gelýär da bul bir bäsleşik durmuşda iş zat üýtgän op. Men çüýne ola Allah şu üçüňde meselesiz artist prosto işin dowam edýän. Bul ýöne bir show must go on, bir dowam etmeli. Ökman bir utnolik totu birem ýeňilmeli. Şoň üçin hiç şeýle o da etmeň. Taşy arkaýyn işläp bermeliler. Çok sağ ol. Dowam edelim. Yiğitler ine görüşüňizde ýarym finalda her ýene öz güýjüňizi, ukyýyňyzy görkezdiňiz. Biri saýlandy, biri saýlanmady, bir emin agdalaryň ses bermegi esasynda boldy. Ine hani göwnümizde şu zat bordy. Bäsleşiň şertleri has giňrak bolsa diýip biziň siziň hemmeňiz saýla bilsedik. Ýöne görüşüňizde ýaly bäsleşik bar, bäsleşiň şerti bar. Gynansagan bäsleşiň şertinden çykyp bolanok, şu ýere gelmeňiz hem eýýäm ýeňiş. Ine ben ýene bir zat goşasym gelýär. Ýa-ni biziň öz aramyzda bir dawa diýelmi, gurrundeş diýelmi bolup geçdi. Şonda ine hani göwün islerdi men ýene bir ada şans bereli diýjek boldum. Ýöne de ýaňy diýişim ýaly ses berilişik sebäpli bolmady. Ýöne men näme desim gelýärdir şu aýtjak sözümi Ferdar ağa da men gollarmy kadýan. Ferdar ağa aýdýan sözi bar da, ýaşlara ýol ber diýe. Ine men MCDS'ga şu taýda şans berip bilmedik. Ýöne BKMJ şowda bir aýdyma biz şans berjek. Inim BKMJ şowa gel. Berekella. Kimde? Owan şekejimin kimde şu BKMJ şowyny işläp berjek aýdymy bardyr MCDS'ga men şol aýdymy men gapdalyňa duet ökmünde goşulan hem de şol video klibini özüm Wow. Berekella. Bizim artist olup çıketmeli olsa bizim madırsa, bizim çıket bilýändir. Onda näme köp sağsan aýdýas, sogatlaňyz üçin, pikirleňiz üçin, ýöne netije jemlense de bu tarap entäm jedele gidip durdy mukadiyas. Mümkin mata, toxup. Jemleýişdir. Şu gedek gürlemer bolýar. Я бы в финале Шейди Уэста тоже хотел бы видеть. Да, гынанлык, реально. Шлоглон мен üçün один из ярких участников здесь, реально. Ana gıynan yani. Bilemok. Hiç tadı edip bolanok muka? Yok, bir da aydı bilerdim digen bir formatına da belki gavat gelmedi bolin. Gollu yanın üçün sağ ol. Bula Türkmençesini aytsa, senem orçasını aydıp bir rap çıkarsanız näme bir aytırek? Yo, это уже başka temalı. Я не об этом. On var arada. Privatlany düzgün biz düzmedik de. Şoň üçin hem düzgün bolýar. Men düşünýän. Gynanýar. Ha, bir on var şumat aýtjak bolýan zady. Men gataw düşünýän. Şumat şeýdivest ýa-da kim tapawut ýok. Men şuma at tutamokda bir ses sara çıkışdeň. O çıkışdeň diýsen hem bolýar. Çaly fokus berde oýnady. Ýöne men häzirim bir hili bilemok. Oğlanlaryň gowuny diýmejek olmasana Şeýdi West hemmesinden gowçuk setdi men üçin. En ulu bağlalan şuun Şeýdi West mende ýöne. Görýän ses berilişikde ters boldy. Çep kaptalyň 3 tam saýlany geçdi. Bizinki deňgelmedi. Deňgelmedi. Şoň üçin şon ýaly boldy. Bir ses oýnady, bir ses. Edildi men gördüm. Ýöne edýän oglanyň häzir biziň öňümizde şow wa final.
Finalan belki ullakan bolmagy mümkin. Bizim finalımızda show gerek. Show diýenim hem realny bir zat etýän material. Realny. Şun muştaklar amma, dinleyijiler amma bize de bir halanman ya da bir hakatman yatanok daray, bir gowun yıkılanok daray bilemek. Mena näme diýişim? Şep tarapdydy. Ayan galasavany boldy. Hiç hile. Hemme da Ayan bolmady, ayan bolmady. Biz wara, biz birinji ses verdik. Biz soňky beren bolsak üýtgardy iň soňunda. Siz bize görä boldyňyz. Dogrydyň. Mene häzir şunu açyp görkezýän şunu. Şoý kim? Men dur. Men wapşe birinji saýladym Ferhat Bawja. Iň birinji saýladym. Yo bolýa beýle isleýän bolsaňyz final isleseňiz ýa menki ýöne bir teklip. Yo indi bolýa. Zriçle goýaýmaly. Yo, üçüň birini. Men birinji saýlandym. Yo. Isleseňiz diýen, hormatly eminler, düşünýän şu at üç oglanyň üçüsinden göreseňiz gelýänler, ýöne isleseňiz hormatly tomaşaçylarymyz goýup bilýän, edilýän dopamine diýişini diýalap, iskulçen edip daşary ýurtda çykjatdy online. Şunýaňmy dopamine şo taýda bir kwotalyk ýer bardy. Şunýaň bir kwotalyk ýer ýok. Düşündim men ýa teklip diýen, hiç aýdyp bolanokmy diýäňizde. Men şoň üçin aýdýan, özüňizden jogap käşip aýyrýaňyzda üçüň birini finaly göreseňiz gelse, tomaşaçylara gedek beräýmeli. Men zat diýjek bolan, soňky söz şu şowyň eýesi islamda. Bir zat islam konkretne решение принимает. Olar men düşünýän, dogry aýdýar Süleymanym, dogry aýdýar Bayramam, Merdanym dogry aýdýar. Şu dogry bäsleşikde ýöne şert öz goýan şertimiz. Allaham özümiz bozup bilemzok şonu. Menem finalda göresim elä şey diýdi. Baştan başlary ber şu repledil iň güýçli ýarşyjyň biri şu. Iska dogryň sözlü. Sen ses bermedin. Men bermedim. Men kim Onu dogryň sözlü. Men bermedim ses. Geçen gedekde meselem hemmesem güýçlidi, onda da ya zat bol çekeleşikli boldy. Ýöne çykyşlary realny pes ýagdaýda biz saýladyk. Ýöne şumat dogrudanım çykyşy gowda aray. Sen bolýan, Yo bolýa bäsleşik bolýa bayram bolýa. Men dopamine aýryp berine kimine geçenden birini aýryp berine da şey doýasty goýurduk diýeli. Kimi meselem? Kim aýyrjak meselem? Yok, aýyrjak diýemek men. Men aýany prosta şumat dinleyijilerimizde de tomaşçylarymyzda da äder bilýän aray näme diýjeklerini ýöne şoň üçin biziň içimizdäki bolup geçen duygularymyzdan görsinler diýän aray. Düşünekli, gaty kyn biz şoň üçin başdan aýtdym ha. Sebäbi ähli proýektimiň dowamyny sanlaryna faýlan elenip iň bir gowlar faýlan çykdy. Özüm soňky ýarym finalda geçenkiden hem has favoritler we has güýçliler faýlanyp kyn bolan bir düşünýär ýöne boýnalmaly bäsleşik düzgün we tertip ba şo boýunça da gitdik, şo boýunça da ses berdiňiz, şo boýunça da saýlanylar. Ýeňije şu bäsleşiň ýeňijesine näme sowgat bardygyny bilemdi. Finalda bilersiz. Ýöne korfa şeydi, men normal aýdym çykarýar kiýmedi. Eger isleseň. Ana. Soprano boýnalmady, ýöne esbiter boýnalanlar göni. Köp sag. Kıyın düşünýär. Ber bolýa, ýene bir gedek. Bir jymynt. Bayram. Bir jymynt. Ýok, menem diýjek bolýan zadymma, biz türkmen marşda sayfer edýäs, jam edýäs, hip hop, ýani qiýaly deska bilen şeýdini menem mihman etip çagyrýan öz şowma, sayfera. Köp sag bolun, nesip bolsa. Görüşmek diýär mehriban tomşaçylar. Aňarda oturup belki käbir tesvire, kommentara belejek dostlarymyz bardyr. Dogry düşünüň, aýtlaşmaň. Gaty kyn. Ýeriňizde oturup ýa-da oturan ýeriňizde, ýatan ýeriňizde gollap, düşünüp dogryzat ýazyjyklaryň adam bardyr şu wagt. Ýa-da adam bardyr. Ýöne göne bärden gaýtma, oturan ýeriň arkaýyn pikirleriňizden beýan edip bilersiňiz. Ýöne gaty kyn ýagdaý boldy diýsen kyn boldy, kynançdan boldy şu wagt her bir ýerine finala çykyş etmekde, gatnaşmakda her biriniň hem orny bar. Ýöne şonda da başyň esasan şygary boldy, ruh dönüşmeler dowam etmeli. Haýy edýär, ýeneki ýyllarda tezin çykyş etmegedäk aýdymlara bir garaşýar. Illeňizde gysatym gelýär, ýeriňizde Getanjan, Maraşan, köp sag bol, Şeýdi West. Şeýer çalışmasyz üçin köp sag bolun. Repledil sen üçin uly dawara. Repledil bäsleşigine täze düzgün ýerdik.
geçenki sanlarda, geçenki tapqırlarda davalı, jenjelli saylowlary gözüňe tutup, şeýle-de geçenki tapqırlarda saylowlardan geçip soňky tapqyrlara gelibilmedik, bäsleşlemedik gözüňe tutup finala şeýle ütgeşmek ýerdik. Ýagny egerde finala geçip hem durly sebäpler bilen gelip bilmese, onu birinji yarım finallan çalaja ses bilen tapawutlanan şagin çağırılacagyny, egerde ikinji yarım finallan bir bäsleşmede gelip bilmese edil şolar ýaly çalaja ses bilen tapawutlanan Shady West'in geljegini size habar berýär. Şeýle-de beýleki yarım finallan geçip bilmedik bäsleşlemede hem boş goýamda olaryň repli dil bäsleşigine çykyş edip ýerine ýetiren aýdymlaryny repli dilin guramaçylygyna şeýle-de M Production'yň ýerine ýetirmegine bir video klip sowgat ederler. We ýatlydaýyn video like basyn, tesbirlerde öz pikirleňizi ýazyň we kanaly agda bolun. Finalda görüşýänçek. Hoş, sag bolun. Ine de mehriban dostlar, edi tomoşaçylar, sizden bizi bilen bilelikde deň her bir çykyş eden bäsleşmede jan köýürlük edýänsiňiz umyd edýäs. Gepleşmeden soňuna daky elbetde berilen seslere belki gollaňyz bardyr, gollan däliňiz bardyr. Arkaýyn tesbirlerde öz pikirleňizi ýazyp bilýäňiz, siziň her bir pikiriňiz biz üçin wajyp. Onda näme? Siz bilen hawalaşýas, men pikirmçe kan uzak wagt bolmaz mukadiýa sebäbi final tapqyrymyzda kimler çykyş etjegini biz hem anykladyk. Olaryň her biriniň taýynajak çykyşyny düzgün goýunça netip bolsa final tapqyrda görürüz. Finalda kim ýeňji bolar? Biz bilemizok. Olaň elbetde olaň ilki bilen öýlerine bagly. Ýöne finala çenni bäsleşen biziň bilen bilelikde ýeňil bolmadyk uzak ýoly geçen ählik gatnaşanlara her birine de mundan beýlegem saýla bolan hünärinden sunugatynyň üstünlikle hemra bolmagyny tüýsüň ardy edýär. Ýeňil bolmadyk netijäni yglan eden hormatly eminlemede de her birine de köp sağolsun aýdýar. Işiňizde maşgulaňyzda diň üstünlik salykly görüşýärin aýratynam hormat edip wagt tapyp biziň bilen wagtyny paýlaşan, pikirlerini paýlaşan ýylly dostlarymyza saat dostumyz şahyrymyz, döwrümizde wagtlaşyp Kerim Halif, Usat Bagşymyz, mehriban dostumyz Serdar Şarif minnetdarlyk bildirýär. Soňra täleminde diň üstünlikle hemraňyz bolsun, galan buğjyty bolsun, aýdymlar bilen, saatlar bilen, şagyrlar bilen muşdoklaryňyzyň göwünni, kalbyny begenleriň dolaryň. Elbetde şol sanda nädip agzamajak? Ýatasan töleme rulivoy diýsegem ýaňyşmaz mykakdyýa DJ Shaman. M Production elbetde şol ýazgylanmady duýgusy bilen size ýetirende umyd edýär. Kerimcan wa bugun hedeletip bilen bilelikde ahiri ýöne ýere gelmeýänler jan köýlet başlady. Şo jan köýlegeden dostum geçdi. Men moza goňşmela siziň bilen hoşlaşa uzak wagtdan ýene bir gezek elbetde şol ýaly döwrewap kämil gepleşikleri döredip taýynap mehriban tomşaçylarymyza halk köpçüligini ýetirmekde giň şert mümkinçi döredip berýän gahrman arkadaly gahrman Serdamyza çäksiz alkyşmyza aýdýar, alyp barýan bek tutumly işlerini diňe üstünlükleriň hemra bolmagyny tüýsüremizden ardy edýär. Final tapqyrda repli dille görüşýänçek hoş wagtyňyz.